Vel akıbetu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala eşrefil enbiya vel murselin. Vel evliyai vel ulemai ve şuhadai ve salihin. El cemaatul muslimin el hazirin gaibin ecmain. Verhamna ma'hum ve ahşurna minhum ve ahşurna ma'ahum. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleyküm hormatly, eziz, gadyrly musulman doganlar. Allaň eziz myhmanlary, hormatly hajy agalar. Ha, hemmemiz hajy dälmi ahyr, ha? Allaň öýüne yhlas bilen gelen adam hajy şo. Hajjül mesakin ahyr, ha? Hormatly bagtlylar. Hormatly musulman doganlar diýen näzi aýtyp berýäs. Näme üçin musulman doganlar diýýär? Inşallah. Häzir aýdalymy ýa geçen sapar galyp giden hekaýadan soň aýdalymy indi? Tamam. Geçen sapar tanap hakynda bir neme bar edi. Süýrek tanapy diýip, ha? Süýrek tanapy diýip galyp gitdi. Şunu izini soňlaly. Ýa ýa düşdüm süýrek tanapy diýip, ha? Eý, işim gelişmän dur, bir gaýrat et, bir bir zat ýazyp berjekmi diýip geldi-ä piriň ýanyna. Bir zat ýazyp berjekmi, bir tüsekmi ýa ýanynda götermänemi diýip. Hı? Şonda süýrek tanapyň barmy diýdimi? Süýrek tanapyň barmy diýdimi? O süýrek tanap näme? Men ýok, ýanym bilen hesap getirmedim aňry bäri diýip. Kap, galan ýada düşdi, ýada düşmek üçin aýtdym ahyry. Onda sen zekat alsaň, zekat bereýin diýdi, maňa taşlap giden, taşlap gidilen zekatlar bar, adamlar gaýrat et özüň paýlap ber diýip maňa taşlap gidilen zekatlar bar, bereýinmi saňa diýdi. Ýok diýdi, estagfurullah diýdi. Mende bar hemme zadym diýdi. Gaýta men bermeli diýdi. Bolmasa gaýrat et diýdi. Senem bir bir adamlara kömegiň degsin diýdi. Wah diýdi men diýdi pir diýdi bu aralaşyp ýörmänden soň bilmeýänem kime bermelisin diýdi. Çekinýänem öň etip görmän işim bolandan soň diýdi. Sen diýdi hiç kim ýok wagty edäý şu işiňi diýdi. E bolýa. Giçlik çykdy hiç kim ýok da. Bir adam gelýän eken. Mä diýdi, al goý şony diýdi. Bu sadakam bardy diýip, duş gelene berdi birine. Öýüne girip gitdi. Oba da ertir gün çykdy, öýlene ýakyn, öýlene ýakyn obaň içinde bir myş-myş adamlaram haýransyň häzir ogrularam sadaka berip başladylar diýip. Ogry eken o. Oňa beripdir pahyr. Waý waý diýip men dogrudanam bilmeýän muňa diýip puç çykdy bu. Biderek gitdi bu diýip pahyr giçlik ýenem çykypdyr. Giçlik ýenem çykyp eý erkek adama bermäne gynaw diýip birki erkek gel geçen ýok bermändi. Bir aýal gelýän eken. Pahyr derrew baryp ýa aýala bir sadakam bardy diýip beripdir. O indi jaýyna düşendir ha bu aýal ogry bolmaz ahyr diýip içeri girip pahyr Soň ertir ýene hem öýlene ýakyn obada ýene myş-myş. Aýak gyşkyrak aýal eken-de pahyr. Düşünikli ahyr, ha? Aýak gyşkyrak eken aýalyň. Baý bu adamyň puluny tapyp berýän eken-aw. Diýip ýene hem Waý wo, indi nätmeli kime bermeli ahyr? Diýip, ýenem puşa çykdy bu diýip, ýenem giçlik eý soňky gezek bereýin, näme bolsa bolsun diýip, ýaşlara berseň bolmajak indi bu diýip, garrak birini tapaýyn diýip, sähel ýaşy ulurak biri gelýän eken, baryp şoňa beripdir. Ýüzüne seredip durup, alaýynmy, almaýynmy diýip, gepini men alypdyr muny. Kabul bolsun diýipdir. Bulam girip gitipdir öýüne. Ertir öýlene ýakyn Aý adamlar puluny taşlamana ýer tapmaýarmy? Näle bu? Baýlara sadaka berip başlady adamlar. Diýip. Eý, goý muny, muny goýdum diýip piriň ýanyna barypdyr. Pir menä et bilmedi o zadyň tanapy özüň tapaýmasaň o o menä neme etmedim. Näme üçin? Şeýle şeýle bol diýip aýtyp beripdir. Hawa, şonda piriň aýdan gepi haýryňy, ýagşylygy et, netije Alladandyr diýipdir. Sen haýryňy, netije Allahdan haýryňy et, netijesine seredip oturma. Be, näle boldy, indi meňki näle bolarka diýme. Hawa. Ýagşylyk et, derýa at. Balyk ha? Balyk bilse biler, bilmese Halyk biler. Hı? Tuhuýbu kün be'efandat eýşa eger mahi nedanet danet Allah. Hı? Balyk bilmese mahi eger mahi nedanet eger mah bilmese Danet Allah. Allah bilýär ony. Netijesine seredip oturma. Diýdi. Ýöne aýdaýyn, puş çykmady hiç haýsy diýdi. Bir birinji güne ogra beripsiň, ogram ogurlyga gidip barýan eken. Ylaýym şu ogry bolmagaý, ogry bolsam insaply bolgaý. Insaply ogry eken, şu bir güne mümkin tapsam bolan diýip barýan eken, bir günlük nemen tapsam bolan diýip barýan eken. Bulam berenem bir günlük eken-de. Oho, bu ogurlyk etmeseň hem geljek eken-ow bu. Bä diýip ogurlygy taşlapdyr. Ýaňy gelip piriň ýanyna gelip bir toba etdim diýip, pirden patyha alyp gitipdir. Şonuň üçin puç çykmady diýipdir. Aňyrky aýalam gelip piriň ýanyna gelip toba etdir. Bulam bir günlükini aldy. Bulam toba etdir. Ýaňky baý, baý pul alanda haýran bolup dur-da hiç geplemän. Şu pul beren adamyň öýüne seredip duran eken. Baý bo, muny öýi, meň öýüm ýarysynçam ýok-eý bu. Bu berip ýören bolsa men dagy diýip, şondan galmaýyn diýip, hä, bulam başlapdyr. Pire pul taşlap gitipdir. Men, men bilmeýän kime bermelisini al, özüň paýlaý diýip. Düşündik ahyr, ha? Ýagşy. Geçen sapardan galyp giden ýeri bu. Hop, musulman doganlar diýdik. Salmany Parsi diýenini tanýas ahyr, ha? Salmany Parsi diýen. Salmany Päkem diýeli biziň halkymyz. Salmany Päk diýeli. Salmany Parsi indi aňyrsyny aýdyp otursaň uly zat o. Bolmasa özi bir obaň ulusyny ýaşuly bir obaň ýaşuly adamynyň ogly ýöne ýyllar geçip bir gowy sözi eşitmedik bir nemeden ynjylçydan O döwürle, o döwürläli islamyň soňky nemesi pygamberimizden gelmedigi, häli pygamberimiz çykmadyk wagty Injil ba, Injili eşidip täsirlenip şolara goşulyp gitdir, öýünem taşlap giden. Indi aradan 17 ýyl geçenden soň muny satyp goýberenler gul bolup giden-de bu. Aldap, aldap. Indi muny aňyrsyny aýdyp oturmaýyn, gul bolup giden-de. Bolmasa özi aňyrsy gul däl. Ene şeýdip dine girdi, indi aňyrsyny aýdyp oturmaýyn, wagtyňyzy almaýyn-da. Dine girdi, o abraýly bolup gitdi. Gulçulykdan azat boldy. Indi bu öň gul bolup, soň abraýly bolan adam. Bir adam abraýly adam dine girdi-de, munuň çenli abraýy ýok. Bir pully adam dine girdi, munuň çally abraýy ýok. O pahyram bir meseleň üstünde, bir meseleň üstünde gönüden göni aýdaýypdyr-da, seňki ýalňyş diýip-de. Salman Parsam, seňki ýalňyş diýäýipdir-de. Bu diýdi ki, Dogryny hemişe hemme ýerde aýtmak dogry däl diýdiki-de. Hä? Käwagt Pygamberimiz aýdýar-a, käwagt gözüň, käwagt gulagyň, käwagt dişiň gys. Meňki dogry diýip aýdyberme, hä? Käwagt gulakam ýapmaly, eşitmän goýaý sen. Eşit, eşitmediň-de, eşidilmän galdy saňa. Bolmasa seniň üstüňden gepledi o, gulagyňy ýapdyň. Gulagyňy ýapdyň sen. Eşitmän, ýa bu käwagt gözüňi ýumduň sen. Görmän goýaý sen. Görmek üçin hemişe göz ýetmeýär diýemi? Görmek üçin hemişe göz ýetenok. Bamy şuň gelişdimi gelişmedimi? Görmek üçin hemişe göz ýetenok. Käwagt gözüňem ýumup dur. Gowy görmek üçin. Ýaraşdymy? Görmek üçin göz ýetenok. Käwagt gözüňi ýumup dur. Bir oýlan diýemi? Bir oýlanyp al. Bir gözüňi bir ýumup dur. Oýlan diýeni ýadyma düşüp gitdi, oýlan diýip. Hawa. Kelleňizi nemede almak üçin, ýadatmaslyk üçin. Ependi bazardan geçip barýan eken. Bazardan geçip barýan eken. Guşlaryň nemesinden geçipdir, guşlaryň, guşlaryňky. Pulla gitip ýatyr. 5 teňňelik guş, 15 teňňelik guş, 20, 30 bir totuguş, bülbül, 30, 50. Oho. Bäh diýipdir. Bir ýumruk ýaly guş 50 teňňe, waý waý diýipdir. Derrew yzyna gaýtypdyr. Birazçyk pul ýetmezligi bar eken, birazçyk pul gerek eken. Öýünde bir indugy bar eken. Indugy getiripdir. Hawa, bulam 100 diýip duruberipdir. Hawa. Hawa. Adamlar geçip sorasa 100 diýe. Ha. Bu diýipdir, Ýa ýalňyşyp aýtdymyň ýa on diýenim ýa bu näme diýse, ýok, ýüz diýipdir. Ha, bu nämesi bar muň diýipdir. E sen oýlap gör, ýumruk ýaly diýe guş ýanagy ýanynda 30-50 diýip dur ahyr, bu näçe eti bar muň diýipdir. Waý waý, ahyr bu saýraýa bu gepleýä bu ahyr. Seňki nä? Diýse, meňki saýramaýa, geplemeýä, ýöne oýlanyp durýa diýipdir. Oýlanyp durýa diýipdir-de. Käwagt oýlanybam al diýe, oýlanybam al käwagt ahyr. Görmeke göz ýetilendir, ýetmeýä. Görmeke göz ýetmeýä. Hop. Salman Farsi. Indi Salman Farsi Pahyr göneden-göne aýtdy goýdy. Ýaňky pahyryň köňlüne degipdir-de. Olam öňki pullulardan. Dine girenden soň hemme deň. Dine girdi hemme deň. Metjitde oturan wagtynda muňa gel-gel geç-geç diýmeýärler, Salman Parsy gelse geç-geç diýýärler. Düşündikmi? Salman Parsy gelse geç-geç diýýärler, bu köne gul. A bu köne baý hiç kim geç-geç diýenok. Dişi bar indi munda. Dişi bar, dişini gaýrap ýör. Bir güni sene. Bir güni öýle namazyna Irak gelipdir. Hemmesi rasçot plany bar. Öýle namazyna Irak gelipdir. Şu Salman geljek geljek wagtynda bir bu todada oturan sahabalar bar eken, şularyň ýanynda çöküpdir-de, kan diýipdir. Tanyşmaklyk sünnetden diýipdir. Hany bir tanyşaly diýipdir. Ýa saha bol bolmasa tany adlaryny bilýä. Hany aslymyzy naslymyzy aýtyp başlaly diýipdir. Her kim aýtyp bersin özüni aslyny naslyny diýipdir. Ine meselen men diýip aýtyp başlapdyr. Men pylan, pylanyň ogly pylan, pylanlardandyryn diýipdir. Düşüniklimi? Indi sen aýt diýipdir. Ay men pylanyň ogly pylan Kuraýşy menem ahyr. Men Hazrajdan, men Owsdan, o berekella diýip, olaram birazçyk neme etmeli ahyr. Berekella, naslyň aý başgaça, o. Şo bilen indi raşot bar. Salman Farsi hem geldi. Hany sen aýt, sen aýt diýdi, derrew geçdi Salman. Salman senem aýtyp goýber diýipdir. Aslyňy, naslyňy bir aýtyp goýber diýipdir. Sen kimlerden diýipdir. Ha, ben ben ok goýbereýin. Bo, bozmaýyn da. Ede, edebi bolaýsyn. Edebi bolaýsyn. E Salman sen kimlerdensiň diýdi. Nireden geldiň, aslyň kim? Näme onuň niýeti näme ýaňkyň? Özüni tapmak. Hä, ony ýere düşürjek. Ony ýere düşürjek. Sen kimlerden, men kim? Eý, oýlan sen. Şonda Salman Farsyň jogaby. Men Islam ogly Salmandyryn diýipdir. Gözi ýaşa dolup, gözi ýaşa doldy. Sözünde dowam etdi. Men guldum. Allah meni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilen azat etdi. Gulçulyk boýnuma alýan diýipdi da. Men guldum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem meni Allah'ın emri bilen azat etdi. Men garypdym. Allah meni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilen baýytdy. Men bir ýönekeý adamdym. Allah meni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gadyrly etdi. Meni aslymy-naslymy biljek bolsaň, men Salman Islam ogludyryn diýdi. Bu sözden täsirlenip, Hezreti Omar ýerinden turdy-da gaýdyberdi. Ýaňkylaryň ýanyna geldi. Omar! Omary tanýas ahyry. Omar olaryň ýanyna geldi. Geliň diýdi, mendenem bir soraň diýdi, aslyňmy diýdi. Omar ahyry. Aslam ba, naslam ba, ýumrugam ba, gylyçam ba. Mendenem bir soraň diýdi, aslymy, naslymy diýdi. Bilesiňiz gelýärmi diýdi. Hezreti Omar uzakdan bu sözleri eşitdi, täsirlendi we bularyň ýanyna gelip, meniň hem aslymy naslymy sorajak barmy diýdi. Menem Omar, Islam ogly Salman Islam oglunyň doganydyryn diýdi. Barmy sorag diýdi. Men doganym bu diýdi. Salman diýdi, meniň doganym bu diýdi. Sorag barmy diýdi. Sorag barmy indi? Barmy sorag? Ýok. Ýene kim ýeňildi? Ana. Assalamu aleýkum, hormatly eziz musulman doganlar. Geçdi, ha? Ha, bismillahirrahmanirrahim. Elhamy neme duduk? Terjime edip okap elimizden geldiginden meňki däl ýöne bu aýdylyp duran zatlar kitapyňky ýöne. Hawa. Hop. Hezreti Ali kerremallahu wejhe näme diýdi? Elhamy terjimesini, tefsirini ýazjak bolsam 70 düýe ýük bolar ýaly ýazardym diýdi. Şeýlemi? Häli biz bir kitabyň 10 sahypasyny aýtmadyk häli. Ham geçen sapar aýtdyk öwgi hakynda, öwgi hakynda izi. El-Misakdan kyýamata çenli kim kimi nädip, nähili görnüşde öwen bolsa we sag bolsun aýdan bolsa. Aýdaýynmy? Elmisakdan kyýamata çenli, elmisakdan, elmisakdan, ha, musulmanmyň? Elhamdülillah. Haçandan bäri? Elmisakdan bäri. Elmisakdan kyýamata çenli kim kimi nädip, nähili görünüşde öwen bolsa we sag bolsun aýdan bolsa, eý sag bola, muňa oňardyň diýip, ha? Bularyň hemmesi ilki bilen Allaha baryp ýetdi. Allaha degişlidir, ha? Bu hakynda aýat bar eken. O. Bilmedigini insana öwreden Allahdyr diýip. Mesela bir jaýy şu bezelen jaý, mesela şu mesjit, ha? Bezelen jaý. Şunu öwse ussasyny öwdük ahyr, ha? Muny bejeren ussany öwseň, ol birine öwrenendir ahyr, ha? Onuň ussasyny öweniň şo. Bu ussany däl, o aňyrky ussa bardy uje. Ha? Ondanam aňyrka geçdi. Ana biri bir, birinji getirendir ahyr, bir gips diýen zatlary biri getirendir ahyr. Öň samandan dälmidi? Samanlaý, ha? Olam özünden oýlap tapdymy ýokmy? Oňa ukyby, pikirlemeni kim berdi? Allah berdi. Ana ondan çykdy, kim kimi nädip nirde öwse baryp Allaha baryp degi bilmeslikden Söz ýalňyş boluşy mümkin, bilmeslikden söz. Meselem, seret goýber, krant akyp durmy diýe. Krant akyp durmy diýe. Krant akýarmy? Krant akýarmy? Akmaýar. Ýap akyp durmy diýe. He? Bu ýol nirä gidýär diýe. Bu ýol nirä gidýär? Ýol gidýän bir ýere. Ýol gidýän bir ýere. Ýol durýar ahyr o. Bilmeslikden bir zatlary adam aýdyp biler. Ýöne asly baryp ýetjek ýeri Allahdyr. Allahdan başga üçin soýulan janly haramdyr. Allahdan başga üçin ýörite bu Allaha däl bu diýip ýörite bir bir zady adyny aýdyp Hudaý saklasyn soýsa ýörite bu Allaha däl bu diýip ýörite haram ha Allahdan başga birine adyna ýöne ylymsyzlyk bilen soýulan Allaha'dyr. Be. Ýöne ylymsyzlyk bilen. Ylymsyzlyk bilen 360 aýtdym diýdi. Bam bolýamy şuň ýaly? Ylymsyzlyk bilen soýlanda Hudaý üçin bolmaly ahyr. Sogaby 360-a bolmaly. Soýlanda Hudaý üçin sogaby Ibrahim edeme bolmaly. We şuňa meňzeş. He? Ýöne o pahyr bilenok, oň ýaly jikme-jik ýoluny bilenok. He? E bir sadakam bardy diýe. Şu 360 aýdypdym diý. Uj sadaka diýenden Allah göz öňüne tutdy. Ýöne 360 aýtdym diýe. Özi iki gepläp dur. Pahyr bilmezden aýtdymy? Soýan malynyň doňuz bilen deňligini bilsedi, soýarmydy? Şuňa eger düşündirilende, "E sen beý diýme ahyr" diýseň, soýarmydy şeýdip? Esas möhüm ýeri niýetdir. Ýa ýaňkydam, ha? Netijesine seretme, möhüm niýet diýdim. Hemmesini okap oturmaly, Rabbil Alemini geçäýeli. Rabbil Alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Rab. Elhamdülillahi lillahi geçdi indi Rabbil Alemin. Rab sözü iş hereketiň ýerine ýetirijisiniň ornunda ulanylýan bir at bolup, ulaldyjy, ýetişdiriji, kämil derejede terbiýeläp, dünýä durmuşyna taýýarlaýjy Allany aňladýar. Çykdy many. Rab diýeniň manysy ekende. Älemdäki bütün kada kanunlar, ýagny älem boşlugyndaky älem boşlugy bar. Aý, gün, ýyldyz we şoňa meňzeşleriň hereketleri aýlanyp durmy? Dartylma, itme kanunlary e, Biruni ýazany Birunidan soň ýazyp başlapdyrlar muny tefsire. Dartylma itme diýen kanunyny Birunidan soň ýazyp başlapdyrlar tefsire. Janlylardaky doguluş, ösüş, köpeliş kadalary Rabbiň Rabbiň terbiýesine degişlidir. Şeýle hem ynsanlaryň din-durmuş kadalary we kämil ynsan derejesine beýgelmeklik hem Rabbyň terbiýesi bilendir. Kämil ynsan bolmak üçin terbiýelenmek hem kämil ynsan, ha, kämil ynsan düşünikli ahyr, ha? Rab ösümlikleriň haýwanlara kömegi Rabyň ýene bir mysaly. Ösümlikleriň haýwana ösümlikler haýwana nädip kömek edýär? Ösümlik bolmasa torpak iýip haýwan köpelip bilermi? Ulalyp bilermi? Torpak iýip. Ösümlikleriň haýwanlara kömegi. Haýwanlaryň adamlara kömegi. Düşünikli ahyry. Hemme taraplar. Iýmitden başlap ta ýer sürmeke çenli, münmeke çenli düşünikli ahyry. Beden agzalaryň biri-birine kömegi. Düşünikli. Aýaklaryň göwräni götermesi. Aýak göwre götermesi nesip etse inşallah İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn'de geçeris. Hudaý buýursa. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn şu ýerde na'budu köplükde ulanylanyny terjimelerinden, tefsirlerinden biri hemme agzam, hemme maýda öýjüklerim bilen bile ybadat edýän saňa diýen bir manysy bar eken. Diňe men däl. Öýjüklerim, maýda öýjüklerime çenli, indi onuň atlaryny bilmeýän näme medisinada bardyr ahyr. Öýjükleriň öý atommy nämemi iş kylyp Hawa. Hawa, neýronmy zatmy şolaryň hemmesi bilen bile saňa ibadet edýän diýen bir manysy bar eken. Ha. Bir ýag bölejiginiň, e, bam raba degişli. Ýene bir ýag bölejiginiň suwuklygyň görmesi bir et böleginiň geplemesi akyldan uzak daşdadyr. Bir zat diýdi. Bir ýag böleginiň görmesi göz Näçe ýag bölegini ýygna, görermi? Dürli dürlüsini ýygna, gymmat hylysyndan ýygna. He? Semişkeniňkimi, ýene nämemi, ýene näme? Gymmat ýaglary ýygna. He? Görermi? Görmez. Görüp dura. He? Bir bir bölek et gepläp dur. Akyla garanda bu akyldan daşdagy zat. Ýöne bu Rabdan eken. Hı? Gurap ýatan ýere suwuň gelmegi. Tizsiz okaýyn, wagtyňyzy almaýyn. Hop, hemmesi Rab. Özi boý alyp bilmeýän, miwesini göterip bilmeýän bir ösümligiň başga agaça çyrmaşmagy. Hı? Meselem, üzüm. Rabdan. Özüni ýüküni özi göterip bilenok. Ýerde ýatyp galjak. Bir ýerlerden bir zat tapyp, ýumşak nemesini taşlaýa-da, tyrmaşyp gidýärmi? Şuny çyrmaşmagam nämeden? Rabdan biri öwretdimi ýa oňa? Çyrmaşsaň gowy ösýäň, miweň köp bolýar diýip oňa öwretdimi biri? Olam Rabdan. Ata ot, ite et, mätäjligine laýyk bir görnüşde kemsiz kömek kimden? Rabdan. Bulam Raba degişli eken. Hop, indi hemmesini okap oturmaly. Älemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Älem. Alamy bärsini gowy diňlemeseňiz Düşündirip bilmäni menem gynalyp oturmaýyn, gowy düşünersiňiz diýen niýetde. Älem, alamat, belgi, nyşan we yşarat, üm manylarynyň kökünden gelýär. Älem diýen. Gowy neme aýtjak. Zerre we ondanam kiçi tozanyň bölejiklerinden başlap Tozandanam kiçi, tozandanam kiçi bölejiklerden başlap, uly ýyldyzlara çenli öz içine alan hemmesi älem diýip dur. Her bir barlyk Allanyň barlygyna işaret eden delillerdendir. O maýda tozanlardan başlap ulakan ýyldyzlara çenli şu baryp ýatan barlyk nirede näme zat bar bolsa, he? Nişan. Üm. Üm diýen nämedi? Işaret, belgi. Eý, sen bir düşün ahyr bu diýip dur. Şeýlemi? Sen bir düşün ahyr diýip dur. Görkezip dur. Bir adam bir zady görkezse, görkezse, bir zady görkezse. Bir adam bir zady görkezse eli bilen. Oňa seret diýse, barmaka seretmelimi ýa görkezilen ýeremi? Aa. Çykdym many? Görkezilen ugra seretmeli dämi? Oňa seret diýse, barmaka seretseň, hany? Diýip-ä, hany ahyr? Gelişdimi? Gelişmeýär ahyr. Hudaý Taala älem bilen um işaret edip dur. Eý, oýlan ahyr sen. Bu özünden özi bolanok bu zatlar. Çoğunça ulakan ulakan zatlar aýlanyp ýör. Biziň günümizden hem uly zatlar düşübem gitmeýär. Özüni çäkinden çykybam gitmeýär. He? Bir buýruk alan ýaly. Biri bärden neme edip, "Eý, sen bärrakdan git." Allah. Hop. Başga-da älemler, gaýyp älemi, göze görünmeýän ruhlar älemi, düýş älemi, jynlar we perişdeler älemi, berzah, perde älemi, ölenden soň aňyrdaky zatlar. Ahyret älemi, ine, guýrak ýerine geldi. Başga ölçeg älemleri Häzir çykmasa ýolda çykar, ýolda çykmasa öýde çykar. Başga ölçeg älemleri, häzir bu hekaýasyny hem aýdýas, belkim çykyp gitse, belkim. Bir jismiň haýsy bir tarapa, bir jismiň haýsy bir tarapa içinden uzalyp gitmegi Bir jismiň haýsy bir tarapa içinden uzalyp gitmegi. Muny gelişýän bärde aýtsam, gelişmeýän Garri Potteri gören adam bilýär bärisini. Garri Potteri gören kinosyny gördümi, ha? Şunu dym gowy düşünýär şu ýerinde. Fantaziýa diýip oýlaýan, ýöne kitapda bar eken o. Olaram kitapdan alypdyr-da. Ha. Bir jismiň haýsy bir tarapa içinden uzalyp gitmegi bir älemdir. Şahadat älemi we şuňa meňzeş ine bir kadasyny aýtjak. Älem ýer, mekan bilen ölçenmeýär. Älem diýen zat ýer, mekan bilen ölçenmeýär. Belki onuň şo ýere degişli ölçegdäki ýaşaýjylar we barlyklar bilen ölçenilýär. E, kelle agyryp gitdi. Näme bir zatlar aýdyp otyr. Ýaman güýçli zat aýdyp otyr ýöne. Hä, ýaman güýçli zat. Älem ýer, mekan bilen ölçenilmeýär. Belki onuň şo ýere degişli ölçegdäki ýaşaýjylar we barlyklar bilen ölçenilýär. Ýer bir, Muň içinde adamam ýör, jynam aralaşyp ýör, perişde hem gelip ýör muň içinde, haýwany zady muň içinde görünýän, görünmeýän bir seretseň düýşüň içine girip gitdiň, düýşüň içinde hem düýş bar. Ýa başga ýere geçdik diýme. Düýşüň içinde hem düýş bar. Wagtyň içinde wagt bar. O bir bir mundan bir bir aý öňmi aýdypdyk ha? Taýy zaman, taýy mekan diýen tarikatda neme bar? Taýy zaman, taýy mekan diýip. Ay, birini aýdyp goýbereýin ha. Bahaddin pirimiz, Bahaddin pirimiz Şapaatyndan nesip etsin hemmemize. Bir günü bir täze bolan sopusy, täze bolan sopusy çydaman indi täze de o. Bir hepde boldumy, 10 gün boldumy sopy bolanyna e, pir men öýe gitjek diýipdir. Rugsat berseň öýe bir bir baryp gelmesem bir içim gysyp gitdi bu. Diýipdi da täze da. Diňe eliňe kitap alyp gaýtalabermeli, oturybermeli bolanok. Dogry gelenok. Arasynda işem bar. O oýlandyr da piriňkä barsaň günde iýmişim diýip oýlandyr da pahyr. Öýe gitjek diýipdir, bir baryp kellen şamallatyp gelmesem, e bolýa diýipdir. Öýe gitseň diýipdir, Alaweddinem bir salam aýt diýipdir. Alaweddin. Alaweddin. Ha? Sopusy bilýäňiz ahyry, Alaweddin. Bizdenem bar. Garadaşlyda Alaweddin baba. He, Alaweddin baba bizden bar. Alaweddine salam aýt diýipdir. E bolýa, pir, rugsatmy, rugsat. Gitdi. Arada 10 gün geçdi, 15 gün geçdi, yzyna gelýär. Bahaddin pirem öýünden çykyp barýar. Bir aňyrky oba bir märege gidip barýan eken. Öýünden çykyp barýar. Munam gelişi Ýolda salam-älek, ýolukypdyrlar, ýör diýipdir. Bilir ahy, pir ahyr bu. Ýoldan gelýän adam dok bolýamy? Ýör diýipdir, gaýnyň garnyňy doýuryp gelýäň diýipdir, ýör diýipdir. Märekä alyp gidip barýa indi bu. Gitdi, bu bilen ýolda git, gidip barýa. Näli gurgunmy, sag-aman baryp geldiňmi, obadagylar gowumy? Aňyr bäri soraşypdyr. Yzyndan sorapdyr, nätdiň, Alaweddini gördüňmi, näme diýdi. E, pir bagyşla diýipdir. Şu ýatdan çykdy ýöne diýipdir. Bä diýipdir. Ýatdan çykdym. E bopdy zelel ýok diýipdir. Indi bärisine ýa gözüňizi ýumýaňyzmy ýa-da pikir bilen gowy edip seredýäňizmi? Özleri gidip barýar ýolda. Asman, hawa. Hawaga elini şeýdipdir. Jik aýnany açypdyr. Essalamu aleýkum diýipdir. Waleýkim essalam diýip aňyrdan ses gelipdir. Ýapdyr aýnany. Ýör gidiberdik diýipdir. Bu näme diýip, fantaziýa erteki däl. Pir diýipdir, meni gynap, gysyntyryp ahyr beýdip aňsat eken-ä diýipdir. Ýok, aňsat diýipdir, ýöne ahyr saňa özüňe gerek bolýa diýip aýtdym ahy men diýipdir. Ýa bu dünýäde, ýa ahyretde peýdalanyp bolýar mundan ahyr diýipdir. Hadis kudsi. Hadis kudsi diýen näildi? Hä, Kuranda ýok Allah'ın sözleri. Peygamberimiz maňa Hudaý şeý diýdi diýip gelen hadisler. Ey Muhammed, ümmatlaryňa aýt, Ashaplaryňa aýt, dostlaryny köpeltsin. Dostuň ýanynda dosta azar bermeklige men çekinýändirin diýipdir. Dostuň ýanynda dosta azar bermeklige men çekinýändirin diýipdir. Meselem, ogluňdyr, gyzyňdyr, öýüňe getirdi bir iki oglany getirdimi? Gyz bolsa gyzyň bir iki gyz getirdi öýe. Hawa, e, tötenden getirdi, öýden produkt azmy, ýene nämemi? E bir gözüňe ýakmaýan bir zat bolup gitdi. Indi akyly bar adam şu dostlarynyň ýanynda gygyrarmy perzentine? He? Akyly bar adam. Höýt, akylsyz oňary böri diýip şuň ýanynda. Hele adam. Adam. Gygyrarmy şoňa? Dostlarynyň ýanynda. Allah näme diýip dur? Dostlaryňyzy köpeldiň diýdi. Dostlaryňyzy köpeldiň. Dostuň ýanynda dosty azar, ýagny azap bermeklige men çekinýändirin diýdi. Haýa edýän diýipdir. Ana şony göz öňünde tutup Alaweddine salam aýtdy diýen eken-de o Bahaweddin pirimiz. Şony göz öňünde tutup. Bolmasa özem ýa aňsat eken ahyr. Aýnany açdy, Essalamu aleýkum diýdi, ýapdy. Ýöne bäri erteki däl, älem diýen zada degişli ýerlere gelip gitdi. Älem diýen ýere. Ýene-de älem diýen ýere şonam aýdaýyn. Hazreti Hydyr aleyhisselam bir günü bir adam, bir adam 30 ýyllap, 30 ýyllap Hydyry sorapdy, Eý, beýik biri bar, Hydyry bir ýolukdyr, eý, beýik biri bar, Hydyry ýolukdyr diýip, 30 ýyllap. 30 ýyldan soň gelipdir, ýaňky adamam garrak galdy. Garrak galdy. Bir gün gelipdir ýanyna, Essalamu aleýkum, we aleýkum essalam. Men Hydyrdyryn diýipdir. Aýt näme gerek-ýaragyň bolsa. Waý waý, sen Hydyrmy? Wah-eý diýipdir. Şonça wagtdan bäri niredediň diýipdir. Şonça garaşdym ahyr. Indi öňki sorajak zatlarym hem köpüsi boldy gitdi diýipdir. Köplerini sorasym gelmän galdy diýipdir. Sen niredediň ahyr? Eý, wagt ýok diýipdir, häzir saňa düşündirip oturmana wagt ýok diýipdir. Ýör, bäri çyk diýipdir. Öýünden çykarypdyr. Adamlaryň köpräk geçip duran ýerlerini getiripdir. Adamlar geçip dur. Egninden donuny çezipdir. Öz donuny egninden Hyzr aleyhisselam donuny çezdi. Oň gözüňi ýum diýipdir. Gözüni ýumdy. Üstüne taşlady. Başyndan topusy telpekimi, sellesimi aldy, onam kellesine goýdy. Seret diýdi. Gözüni açdy. Açsa, ýaňy adamlar geçip durdy. Adamlar geçip durdy. Bir seretse, bir tarapy ýylan geçip gidýär, bir tarapy içýan geçip gidýär, bir tarapa meni bagyşlaň eşek geçip gidýär, bir tarapa maýmyn geçip gidýär. Estagfirullah gorkup gidip deri donuny çezdi. Me diýdi, waý waý estagfirullah diýdi. Garasy ýene adamlar geçip dur. Ýene adamlar geçip dur. Biziňkem aňsat däl diýdi. Älem, älem diýen zada geldi, älem. Biziňkem aňsat däl diýdi. Allah'ın buýrugy bilen müň ýallardan adamlary biz goramaly. Müň ýallardan. O, o nämeni gördi o? Häsiýetlerini gördi. Dogrymy çykdym manysy? Häsiýetlerini gördi. Ýylan häsiýetli, barmy şuň ýaly? Ýylan häsiýetli, içýan häsiýetli, meni bagyşlaň, eşek häsiýetli, maýmyn häsiýetli. Biz bulardan başga adamlary goramaly, käwagt özünden hem özüni goramalydyrys diýipdir. Özünden özüni. Özüni zelelem özüne degjek eken. Şoň üçin bagyşla diýdi, geç galan bolsam diýdi. Boldy, boldy diýdi, boldy, ýetdi diýdi. Indi ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Wagt boldy indi. Ha. Köçe mollalary Hudargen mollany görüp gitmeli eken. Gitjekdi. Haýyş diýipdir. Köçe mollalary Hudargen mollany görüp gitmeli eken. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Bu ýerde eşiden aýdan wagzymyzdan sogap dörän bolsa, şonuň sogapyny bagş etdik. Öňinçe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dünýäde öten geçenlerimizi bagş etdik. Kime borçly bolsak, kimniň bizde haky bar bolsa, barçasyna bagş etdik. Ruhlary şat, ahyret jaýlary abat bolsun. Muň ýaly bagtyýar durmuşda ýaşap durmaklykymyza sebepçi bolup duran Prezidentimizem jany sag, başy dik bolsun. Halkymyz üçin, ilimiz üçin edip duran tutumly işleri rywajly bolgaý. Beladan beterden, howpdan hatardan Alla öz penasynda özi goragaý. Ýanyndagylaram Allaň özi kömek etgeý. Ýurtumyzy, halkymyzy, hemmämizi beladan beterden, howpdan hatardan görner görünmez, duýular duýulmaz jemi duýular duýulmaz ha, ýa älemli diýdi ahyr. Görünmän duran älemlerem bar eken. Duýular duýulmaz jemi äpetinden, külpetinden, belasyndan beterinden öz penasynda özi goragaý. Kesellere şypa, dertlilere dawany Allaň özi bersin. Kim bir zata mätäç bolup duran bolsa, sorap ýören zatlaryny Allaň özi bergeý. Müşgili bolsa, maşakgaty bolsa aňsat etsin. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, biperzente perzentini Allaň özi bersin. Perzentlerimizem akylly, huşly, ilimli, idrakly, bagtly, saadatly, dinli, diýanatly eýlegeý. Şularyň gelejekini bergeý. Gelejekde şulara buýsanyp ýaşamak bizerem nesip etsin. Günalarymyzam bagyşlagaý. Ymmaty Muhammediňkini hem Jennetine girizip didaryny görkezsin. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Hany halkymyza, prezidentimize Amin. Küçük dilek. Aýda. Amin. Allahumma gurri we Amin. Amin. Amin.